Ýigriminji jelese Peje Takdiriýek bilen hormatly ahuntymyzyň jawabyýetinden, mowzugymyzda bolsa hormatly Abdysyddyk ahun Keşmiriniň istidlaly sitareşynasyň dogry däldigini hakynda. Nahmedu we nusalli ala Resulil Kerim. Muhterem musulman doganlarym, näçe jelese bäri şu tahrije ogatyň hakynda men gürrüň berip gelýän. Öwrüläp muň hakynda gürrüň bermeklik ki belgi ogaty namaz näme bolýa, Şaýt gerek däl bolsun. Şaýtda bir adamyň eline äwwelimbar meň gürrüňlerimden şuny eşidýän bolsun, düşünmän galsyn. Onda şuny ýene bir açyklap beräýin. Belki ogaty namaz diýip, türkmen sährada we belki jahany yslamda bir bergileri ýazylgyly ki bäş wagt namazyň wagtyny belli edipdirler. Gündogar haçan bolýar, yzyndan 20 daga soňra yşrak okaýar ýalak. Ondan soňram günbatar haçan bolýa, ki yzyndan bada hem agşam çeker ýalak we el jümle daňataryň üstüne haçan daň atýa, gyşyn tomsyn, şoň üstüne gürrüň edip-de birsi bergeler ýazylygly. Arada-da şo bergeleň-de üstüne tafawuty raý geligli, şon bir jedidräk tapylan mesele bi. Gadymdan gadymda bu zatlar ýokdy musulman dogan. Onsoň şu arada tafawuty raý aýrylmadan çürim, näçe ýyl mundan owal çyn suwulda şuň hakynda bir oturyşylypdyr. Oturyşyny meňem habarym bar. Emma oň hakynda belli bir netijä ýetilmedi. Soňram öten ýylyň içinde Mejme Fiqhi Türkmensährada şuň hakynda bir özi esas mesuliýet edip, şuň hakynda oturyşypda biz hemmejigimiz bir raýa ýeteýli diýipdi barahym, şuň hakynda barahym bir iki tarap Mejme Fiqhi jelesesini gurup-da oturyşdylar we şo tada muhtelif ulamalar orta gelipdi barahym, Şu suratda nezerlerini era berip, ahyrda hormatly Erjep ahun Tagsyr Henefiň hüjresindäki ýarylan bergi ogaty namaza şolaryň ýüzden 95 ile 98-i räý beripdir turupdyrlar. Belli-belli ulamalar içinde bolupdyr ki, şol ustady muhteremiň hüjresindäki ýarylan zady kabul etmäpdirler. Elbetde bi bergi ogaty namaz sebäbi biziň türkmen sähramyzda ýok. Ine, Guşaý Androidde-de bar ahym Horasanyň tarapyndan ýarylanma. Belüçistanda-da ki biz dört ýyl okyp gördük. Şo tagtaşlaryň hemmesi agzy bir. Şu meseläň hakynda külli Beluçistan şu pähnawerisi bilen şol giň meýdan, gür giň ýurt bolmaklygy bilen-de hemmesi bar ahym şoňki Darül-Iftaň agzyny gözleýärler. Oturyşypda bir zadyň hakynda feýsele bolýar. Hemmesi bar ahym şoňa görä bir nezer bilen bar ahym şoň hakynda şu suratynda Şoňa amal edip gepýärler musulman dogan. Emma arada gynansakda biziň aramyzda şuň hakynda gürrüň salyp beren adamlar bar. Ki geçen jeleselerde hormatly Abdusyddyk ahun Keşmiriň hakynda we hormatly ahun Tumajyň hakynda men şuň hakynda gürrüň berdim. Keşki şu musulman doganlarymyz gynansakda şuň hakynda bar ahym şu bir syh galat fikirleri ara oklapda şuň üstünde gürrüň edip gezipýärler. Hormatly Abdusyddyk ahun Keşmiri şu gürrüňiň naýbaşy, ýagny şuň hakynda Şu hasdan has ýazyp, hasdan has bozup, şuň hakynda bir has iddiasy bar. Hormatly ahun Tumaşda şoň aýdan zatlaryny copy-paste edipdi baragyn, öz kanalynda goýýar. Ozam şu Hudaýyň bendesiniň aýtýan gürrüňleri tenha muň hakynda-da däl. Başga nagadar-ha mesail bar. Kitap ýazypdyr nälekem Kowlul fasl fi şubatil wahhabiýe diýip. Şu kitapdaky ýazan zatlary-da, başga juzwy suratynda bar paýlap beren zatlary-da, şuň köpüsi Henefi mezhebe muwafyk däl musulman dogan. Belki öz akylyna, öz pikrine, öz raýyna Kurandan, hadisden delil getirip-de barahym bir sürü mesailleri sabyt etjek bolup ýar. Halinki mezhep bar ýerde mezhep eýesi bolan adam Henefi mezhebiň fukahalarynyň aýdandan hiç wagtda çykmaly däl musulman dogan. Käwagtlar diýilýär-de meger mezhep dinmi? Mezhep din saklamadan üçin bir ýol. Mezhep, Pygamber sallallahu aleyhi mezhep barmyş. Pygamber sallallahu aleyhi ve haýgatda mezhep ýokmuş ki. Emma bärde şunu düzüpdirler. Nämeden üçin? Ta her kese nakes bela nisbet gelip de barahym öz nezer bu unwana din suratynda merdime era etmedi musulman dogan. Önde bir är hele urşupdyr diýe. Men hemişe şu dasany aýtýan, belki siziň ýadyňdan çykandyr, men öwrüläp aýtyp bereýin. Önde bir är hele urşupdyr, Maliki mezhep bolup. Ýani Maliki mezhepden är hele urşupdyr. Gidipdirler gazyň ýanyna, o da Maliki mezhep. Ara dawa salypdyrlar. O-da aýdypdyr, bu-da aýdypdyr, ahyr kazy diýipdir, Men diýipdir, gyzabat etjek diýipdir. Ýöne diýipdir, Kuran bilen hadise görä gyzabat edeýinmi? Ýa Ymam Malike görä diýende, ýaňky zenana akylly zenanamişdik. Onda ýa jenaby kazy diýipdi, Şu Ymam Malike görä gyzabat et diýipdir. O näme diýip, Meger Hudaý bilen pygamberden göňdemi? Onda ýok, Hudaý bilen pygamberden göňde däl diýipdir. Jenaby kazy, men seň Kurandan, hadysdan düşünşiňe meň diýipdi, ynamym ýok diýipdi. Men Ymam Malikiňkä ynamym bar diýipdir. Biz-de şu gün musulmanlaryň aýtýan gürrüňimiz. Mezhep diýerler şunda jigim gerek. Men Amanly ahun, seni falan tagsyr, seni falan ahun, seni falan bilmem pir, siziň, meniň, meň ussatlamyň, seň ussatlaryň din diýýäniň hakynda Kuran, hadysden delil getirip düşünenimize etibar ýok. Ta zamany ki ol selefi salyhy gözlemesek, mezhepdäki naýbaş başda oturan ulamalaryň marahym kefini gözlemesek, şolaryň kefini biz gözlemesek näme bolýar inälekem? Hormatly Abu Sydyk ahun Keşmiride kitap ýazypdyr. Amanullah ahun kitap ýazypdyr. Bir Amanullah ahun kitabyny okydan görüň, bir kefe özünden aýtdyrmy? Ýok. Henefi mezhep şeý diýýär, Henefi mezhebiň o kitabynda beý diýýär, Henefi mezhebiň kitabynda şeý diýýär diýip men tamam adres berdim. Ýalňyşmadyk-da däldirin, ýalňyşan ýerlerim-de bardyr musulman dogan. Emma inälekem şu kitaby ki Hormatly Abdy Sydyk ahun Keşmiri ýazypdyr. Sen şuň başdan aýak 125 sene kitabyň adyny tutupdyr. Emma şuň ne etikady meselelerinde, ne furuat meselesinde hiç bir gaýsynda Henefi mezhebiň ulamalary şeý diýýär diýip barahym şolaň nezerini getiren zady ýok. Öz ýanyndan özi karşynasy eşret tefsir bolupdy barahym Kurandan hadisden özi istidlal edipdi. Şu suratynda ehkamatlar barahym sabit edipdi. Ýene wede şuň içinde ýazgyly mowlud dogry däl diýip. Biz-de mowlud dogry däl diýýäs. Biziň mowluda dogry däl diýmekligimiz öz nazarymyz, öz fikrimiz, öz oýumyz däl. Oturyp hä Kuran şeý diýýär, pygamber beý diýýär. Bu bolm ýok, biz beýtmeýäs. Biz mezhebi gözleýäs. Henefi mezhebiň ulamalaryny gözleýäs. Şolar näme diýipdir, nä suratynda dogry diýipdir, nä suratynda jaýyz diýipdir, biz şolaň aýdanyny aýtýas. Bu-da mowlud dogry däl diýipdir. Emma öz nazaryna, öz fikrine gelen zady aýdypdyr. We Henefi mezhepde şuň hakynda çykyp, Şu bir güni Henefi mezhepde mowludhana ejaza bar ahym. Ýyla birje gün, pygamberiň bolan güni ýer-çer çürmänjek, pişirmänjek, şunda sada bir jelese tutmaklyga ejaza bar. Şonda ýazmaň goýupdyr. Nädip ýazmaly ol? Çünki Henefi mezhepden gözlemäpdir da musulman dogan. Indi häzir jümle Şaby Sydyk han Keşmiri musulman doganymyz bir şol owgatyň hakynda bir ulakan eden iddiasy mantygy Türkmen sahradaky owgat diýe, dogry däl diýe. Näme hakynda? Daň ataryň hakynda hasdan has şuňusyny gürrüň bar. Hop, geçen jelese men muň hakynda bir siri gürrüňi aýtdym. Emma bu jelesede şol ýazan öz metlebinde, ki şu öz kanal Gadym ýol kanalynda bar ahym goýupdyr ahym. Şonda bir geň iddia edipdir. Eden iddiasy näme? Musulmanlaryň ejmasy bar diýipdir ki, gowly munejjemin. Ýene sitaraşynasdan kefine bi hiç unwan diýanatda etimat edip bolmaýar diýip barahym kep orta sürüpdir. Yzyndan-da diýipdir ki, her kimiki şolaň sitaraşynasdan aýtýan kefine ynansa, ol nauzubilla kafir bolýar diýipdir. Hadys bar Pygamber Hudaý sallamdan diýipdir, Men ata kahinen ew arrafen Her kim barahym bir şol kahiniň ýanyna, arrafyň ýanyna şi sitaraşynas ýok, şi mesalyň üstünden bir zatlar tahmin gurup-da, Şu suratyny aýtýan adamlar, olar Kurana kafir diýen gürrüňi görseň Hanefi mezhepden getiripdir. Halynki o aýdylan kep näme hakynda? Ol aýdylan kep elmi gaýbyň hakynda. Ki basyrgyly ýatan zatlary biri bar men bilýän diýip aýtsa, o muşakkas ki ol adamyň kafir boljaklygyna hiç bir şek ýok musulman dogan. Emma Hanefi mezhebiň ulamalary sitareşinasyň hakynda, çünki şu tahrije ogat diýlip duran ylmyň özi sitareşinasy-da bir gapdal degişikli gürrüň. Şu sitareşinasy näme hetde dogry, Näme etdi dogry däl ýa hormatly Abu Sydyk ahun Keşminiň aýtmyş bilen küllen dogry dälmi? Şuň musulman dogan gürrüň edipdirler. Inälekem wede hormatly Abu Sydyk ahun Keşmini musulman doganyň iddiasy nämedi? Ejmaý musulmanlar sitareşinasyň hakyndan gelipdir bir zat sabyt etmekligi etibar bilmeýärler we şu syrahatdan ýazyp goýupdyr her kes bi gowly anan ruju kunet ba şer muhalifet kerdi. Her kim şi owgatyň hakynda her bir meseläniň hakynda Sitareşynasy eger rujuk etse, munejjemleň aýdan kemine rujuk etse, o külen şerigat bilen yhtilaf bar, şerigata ters durgulýar. Hop. Biz indi şuň hakynda, ýaňky başdaky aýdan gürrüň-de, mezhebiň ulamalary şuň hakynda näme diýipdir? Aýa mezhebiň ulamalary şuň hakyndaky şu munejjemleň sitareşynasynyň küllen kefi dogry däl diýipdirmi ýa ýok? Bir mukdarda dogry diýipdir. Men adres berýän musulman doganlarym. Özi men orta gelmedim öz kefimi aýtmadan çürim. Men kim ahym? Men bir Hudaýyň bendesi. Şaýat şu gün öldüm, şaýat şu wagt sohadany berip durkam öldüm musulman dogan. Men sogap hantama bolup şu Henefi mezhebindäki bar zatlary aýtýan. We şuňa meňzeş musulman doganlarymyz-da mezhebe ters bir zatlary aýtýar. Biz-ä baryp şular oturyşyp-da açylyşajak bolýas-da, eden akla görseň bara jumgany iki bölýärler görseň. Onuň üçin bir dawasy barmy? Seň aýtýanyň hak bolsa, maksadyň kyýamat bolsa, maksadyň jennet bolsa, maksadyň Allaň razylygy bolsa, gelip oturyşakyň açylyşamaly-da. Ýa Ramazanyň tüni dawa, namazdan soň sünnetden soň Kuran okamakdan soň dawa, ýene bir sany dawa. Hoş şu dawalar gelip açylyşamaly-da musulman dogan, eger hakykat Allaň razylygy maksat bolsa musulman dogan. Şu taýda musulman dogan, şuny belledäň galyň weli, biziň dawamyz şahsy dawamyz däl. Şular şahsy gürrüň bolsa biz geçardyk. Özüne degilse geçäýäsdi şu wagt. O degipdirler-dä näme, boljak iş ýok. Bilmän etýänler men wagtly-wagtly maaf etýän musulman dogan. Emma bilip etýänler hakynda menden doga etýän ki, şol adamlar diýanatyň öňüne geçip durlar. Gürrüň çaşyrmaýyn. Baraýly Henefi mezhebiň ulamalary. Sitaraşynasyň hakynda näme diýipdirler musulman dogan? Inärekem bolsa adres bereýin. Siz musulman ulama doganlar bardan okyň. Hindiýede Babu Talasun fil mutafarrakatda 5-nji jelt 271-nji sefesinde Reddul Muhtaryň mukaddimesinde geligi şu aýtjak metlebim. Metlebi towbetul jes makbuletun dun imani bäs diýip Allama Şamil rahmetullahi aleyh o taýda şu gürrüň getiripdir. Mejmu'ul Enhurda-da Fasl fi Talasunda gelipdir. El Muhitul Berhaýynda-da şu aýtjak gürrüň gelipdir. Näme gürrüň? Gürrüň şuň üstüne ki ilmi nujum-da öz nowunda bir namazyň wagtyny belli etmeden çürim öz nowunda gabyly kabul diýip aýdypdyrlar. Ybarat okyp bereýin. Wa fi muhtaratyn nawazil li sahibil heda li sahibil hedaýa enne ilmen nujumi fi nefsihi hasanun gaýru mezmumin diýipdir. Ilmi nujum eken musulman dogan hormatly Abu Siddik Ahun Keşmiri ijma musulmanlar bar. Şu gaýry gabyly etibar şundan gelip istilal eden adamlar Küllem mana şerigat bilen muhalyf o tarapdan-da sadaja olar Hudaý tarapyn kafir diýip goýup durdyň. Ine Henefi mezhebiň ulamalary fi nefsi hasanun gaýru mezmumin diýipdir. Gawy zat diýipdir, teleke zat däl diýipdir. Niresi teleke bolýar? Hä, bir hatda ki şerigatyň ugrunda şondan gybladan çürim kömek alma bolsa, gyblany bilmeden çürim, owgaty namazy bilmeden çürim bolsa, şoň hakynda bu bir gawy zat, ondan edafa artykmaç tutupda oň hakynda hakga ünsüň berip başga bir zatlar oň hakynda yslah etmeklik o dogry däl diýipdir. Ybarat okyp bereýin. Summe ta'allumu miqdar ma yu'rafu bihi mawaqitus salati wal qibla la ba'sa bihi diýipdir. Kim aýdypdyr? Allama Şafi rahmetullahi aýdypdyr. Hindiýede de şu ybaratda we ta'allumu ilmen nujum li ma'rifatil qibla we awqatis salat la ba'sa bihi diýipdir. Şu gadar ki şundan Şu hetdi barada hem istidlal etmeklikde namazyň wagty haçan bolýar? Gyblany nädip tapmaly? Sitaraşynasyň üstünden ilmi nujumyň hakynda şunda irat ýok diýipdir. Hä, we ziýadatu haramun diýipdir. Şerigat ugurdan ezafa bir zatlary sitaraşynasyň üstünden gelip istidlal etjek bolsaň, musulman dogan şu haram zat, şu dogry zat däl diýipdir. Onsoň şu taýdan hormatly Abdyssydyk ahun Keşmiri musulman doganym, geçenki jelesede men şuň hakynda aýtdym. Sen eke şu gün iddia edip orta gelip dursuň, keşşi barahym sitaraşynasyň hakynda küllen barahym ulamalaryň ijmasy bar, şundan istifade etmekde küllen barahym dogry däl diýip goýup dursuň. Sen musulman doganymyzdan biz oturyşyga çagyrýas. Bizä dogrusy näme etjegimizi bilemzok. Ýanyna bir oturyşjak bolsaň muňa teýýar de. Dürbiniň haky öňünde oturyp oturyşjak bolsaň muňa teýýar de. Bu 1001 däne kep yzyndan çykarýarlar. Musulman dogan bize mejbur bolup şun fezaý mejaziýa gurýar. Şu wagt hormatly Abu Siddik Ahun Keşmiri bir näçe ýyl men şuň ýanyna bardym. O bir jelese şuň hakynda gürrüň berdim ha. Şonda ola zebt edipdir meň sesimi. Zebt etse etsin. Men berýän gürrüňimden sen manasyny filmerdar ediň halan ýeriňizde. Men doganygym ýok, elhamdülillahi wal minneki, bu taýda siziň ýüzüňize bir kepläp, yzyndan başgalar keplär ýaly. Biz dogry bolup batdygymyz şu musulmandygyň, biziň bilýän zadymyz şu. Siz barahym test edip etjek bolsaňyz test edip ediň, biziň müşkilimiz ýok. Şu testi edip edip, soňram şony gelip gaty borid edip, fezaý mejazyda näçe ýyl bäri şuny paýlap gezip ýör. Amma Allahyň utdurdy ýene bir zat diýip. Halypa şo gürrüňi özüniň gulak asan adam, Hudaý saklasyn şo gürrüňiň başynda Ibn Humam rahmetullahi aleý Henefi mezhepde mujtehid fil mezhep diýip tanylýan adamyň küllen kefin red edip, men o kefin diwara urýan, bir zat etýän diýip bir ýok, ýok aýtýan mana hem agzyna alýan kepler bar ki Henefi mezhebe paýbend adam bilýär şuň aýtýan kepiniň nagadar ýalňyşdygyny. Onam şo taýda musulman dogan bizä dogrusy şuny mejbur bolup şu güne galygyly. Şu wagt şu ogat hakyň, ogaty namazyň hakynda-da, hody şu omçalyň özünde-de gürrüň etip bereli bar. Dogry däl ýene bir zat diýip. Hop siziňki dogry däl diýýäňiz, ylmyňyz bar, bilimiňiz bar adam. Geliň-de oturyşmana. Muň hakynda tarap hesabyňyz men näkim? Tarap hesabyňyz sahyby hüjre, sahyby medrese, hem Türkmensähradan, hem Horasandan, hem Belüjistandan siz bilen oturyşmaklyga teýýar. Aýtýan kepiň çyn bolsa, gel musulman dogan sabyt et. Ýok, sabyt edip bilmeýäňmi? Onda seň aýtýan kepiň ýarym real musulman dogan iliň arasynda erişip bolup başarmaýar. Çün gufti ba to nedaret hiç kes kar, weli çün tu gufti delileş biýar. Sen aýdyp durduň dogry däl diýip. O sen gel orta getir, deliliňi okla musulman dogan. Tam millet de düşünsin malahym, sen aýtýan kepiň dogry. Biz hem dogryň indi musulman dogan. Eger şu oturşykly oturşypda bar Hanefi mezhebi mebnasyny çözüşmeli bolsa, biz şu hakynda hiç bir müşkilimiz ýok musulman dogan. O zaman şu taýda musulman doganlarym sözümiň gysgasy. Muň hakynda inşallah taala men ahyrky beren gürrüňim bolar. O kan namaz hakynda belki öwürläp muň hakynda gürrüň bermeklik ihtiýaç bolmasyn. Şu hetde men kafi bilýän ki hakykat nirde, hak kim bilen, Kim aýtýan kimiň dogrulygy musulman dogan, şuň hakynda belli bolugly. Gelip muň hakynda indi başgaky gürrüňlere gulak açjak bolup bir şübhe ijat etmeklik musulman dogan bu äslen gelişmeýär ýa musulman dogan. Ondan şo taýdan inşallah taala dua edeýliň Allah taaladan ki ýa Allah bizi ol bir hakykatyň ýanynda hak bolsun. Şoňa hidaýat et diýip. O Hudaý tebarek we taaladan bar ahim bir öz mezhebizi, mezhebi ki bar ahim. O Hudaý tebarek we taala ihsan edipdir. Ummaty musulmana dört tane mezhep beripdir. Biz de şoň birinde öz mezhebine paýbent bolup, mezhepdäki gürrüňler bilen öwe gidip de bar ahim. Şu suratynda inşallah taala biz bir agzybirlige ýetmeklik alada edeýli. Muny aýdaýyn we Indi külli türkmen sährany agzybir etmeklik bir hiç wagtda bolup bermez musulman dogan. Gaýry mümkin zat. Pygamber Hudaýsalam pygamber bola-bola Medinäň adamlarynyň hemmesini agzybir edip bilmäpdir. Sure Munafykun inipdir, ady musulmanlar. Pygamberiň ýüzüne doly gürrüň döredip gezipdirler, doly töhmet edipdirler. Aýalyna töhmet urupdyrlar. Ol öz ýaranlaryny gidip äkidip de hem Ýalandan bir bir meýdana çekip olary öldüripdirler. Indi hemmesinden bir etmeklik musulman dogan bu boljak zat däl. Emma haka görä boljak bolsak musulman dogan awal ahyr doga edeýli, öz mezhebimize paýbent bolaýly. Inşallah şunuň bereketine hem dünýämiz hem ahyretimiz abat bolar. Allah taala towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.